özüňe bir uşdanjak. Mirasly mesele şeýle. Birinjiden men var. Ene tamam galanan mirasyna äser etmelirim öýtmändir. Bize beýle terbiýe berilmedi. Sebäbi ol mirasyň öýde ýetýär. O zatlary gazanan adam bar. Dernük. O zatlar gazanlynça gapdalyna şu derejä ýetinçe çekip çydap sabr edip geden ejem bar. Biz hiç şeyli onu dalaşkärlik edip bilmeýäs. Biz gynansak da. İkinci bilenem biz şeýlep o zatlar gyzyklanýarmyz, ýa-ni miras gyzyklanýarmyz. Bolu şey delin. Körpäň ýerine galyl ýöne ýaşlary biz Çağalan tabi. Berkel verme. Edil baştaqı görkeden sadıqlanmazdaky ýalagadan rölümi. Gaty gowy. Ýör bulat olarym görelim. Berdi yatak çayı ne berdi hajatxana, hammam. Anam ödeýän eken. Owa elmide baryn etdik. Görmezde bir bularym bir görkedeýin. Yatak çayı içeli. Ýör. Şular aşgana kılardı. Görüşdürüm. Nähili, niýan kyýyp. Tomutky aşgana üçin ne daşada boljaklar. Bulan haýsym saýlasam marka. Hemmesem gowa. Bulama gowken. Hawa bir görüşdürüm başga da bar. Gowydym. Kaka qawmy. Wa. Gowmadyň. Hawa kaka menen jaran kläp köýnek geçip alyp ber. Gaýdym. Men bir bilen gurlaşyp oturýum. Adam aýanynda. Kaka maňa diňe şu köýnek gerek. Ejem kakanda sonra diýdi. Gaýdym adam aýanynda diýen. Baraýyn gurlaşarys. Kaka men şu köýnek internetden guradarym. Ejem menem halatyk. Sen maňa bir zat aýt gaýdym. Dünkü köýnegi giýip nire gitjek bolýar? Daýa. Bira tertipli zat giýmeli. Biz başgaraklar saýlaýaly. Bahtaran ya menem gece kaka. Bar ejeň ýanyna. Näýleýinlik çağalar. Eýgerden okmy. Hawa. Eýgetmejek bolupdy. Ýanky jaňadan uljam diýen köýnegini giydirer ýalyla. Ýöne näme alyp bermesen gaty görjek. Şeýdi bem çağamy daga diýýär dost. Näme etjek alyp bermäýinmi? Ýok diýeýinmi? Gaharma bir zat diýmeli bolýanna. Gaharyňa diýende düşünseler oňa aýdy indi çağalar. Indi çağalar gaharyňa gadama tereden oklar. Biz kiçke kakamyzyň ýüzüne seretmekden çekinýärdik. Mamalar, eneler ýa-da bir köpçülik ýere gidemizde. Çala ağlaryp teretse ýetip bolýardy. Gurrun gerek däldi. Seni aýan gyýdyňa diýibem düşündürip bilmedim. Hay Hawa. Bizüne kardos. Bu ne bizdemi, dälmi? Mene bilemok. Sebebi näme? Taş toğrağındaky ýetişip barýan ýaşlary seret. Olaryň köpeti bilen okdy. Syýlag näme, hormat näme? Uly näme, kiçi näme? Hawa, lewit näme, söz näme? Käbirlerini tutsaýar dost. Nira barýany bilmeýär. Bir hil gün ýallay. Mene wara şu barda telefonyň urýan. Telefon, televizor. Telefonu aç idilde tapmayan. Televizor aç onu da şeylidir. Häzir çıkan filmler, häzir çıkan multifilmler. Öňünde çağaňa ýeke goýup oturdup gider ýaly o. Düşünýäm, ýene öz türkmen ýaýlymlarymyz bar. Şolar olmasa başga görer ýaly adam ýok. Hawa. Dogry aýdýan. Sen diýenleň bilen men alalaşýan. Ýöne onu da arasynda oturlýar da.
Bu ösüş bilen kontrol etmek mümkün näl çağany. Haçana çella çağany ýygyna düşüp görjek. Dank saklaýmasaň. Çağan ýygyna düşjekmi ýa iýjegini tapjakmy sen? Alalasyan boldan häzirim giýişler dost. Terbiýäň üçin. Bolmasa giýiş bolar. Dogry aýdýaň. Ýör aşganana morkaday. Ýör. Dost, käwat oturýan kän pikirlenýän. Bize haçan nesip ederkä bular ýaljay. Onu bir Allah bilýär. Ýöne bizde de mümkinçilik bolarmy kaşular ýaljay edinmek? Belki bolar. Belki mundan mowut bolar. Onu bir Allah bilýär. Belki munça ýok bolar. Onu bir Allah bilýär. Nesibäňde bolsa göz açyp ýumurtalymda bolýar dost bu zatlar. Garaşylmadyk ýagdaýda garaşylmadyk sowgatmy? Gowwarda ýaşaýly bolsa. Näsin aýdýaň dost? Han seni ýüşürip ýörnýmediňmi? Ýeten okmaýa henidim. Wagt dost men pulum iki otogul jaý etdi. Bular ýaly howla entek kän işlemeli. İşläwer dost. Bular ýardymalaryň edip boldy. Haçana çenlay. Özüm sandan çykyp barýana. Nalam atana dost. Günüňe şükür et. Sen günüňe dar adamlar bar, ho. Olam dogry. Ho, Am tapsak kämay puli, ya kän garaşmalym biz. tapar nidime ho, näme ýöne şoburda gaýtalap dursun ay. Bollugy orda ho. Ýyle günüň almasyn. Oğlanlar salamu aleyküm. Wa aleykum Ne esselam. diýäňiz? Adal diýäňizmi? Ho. Adalýam. Näçe wagtdan olarsyňyz? Aýentek bir ýarmay gerek boram. Gyssanýarmy? Gaç herwet pulu gyssanýan. Saglykmy? Berýinmi? Olam gyssap dur. Häzir bu pul tapmasam uly bähwidimden galýan. Sizinni guruluşyň içindäki adamlar da nähil pikir edýäňiz? Jaý şu durşuna näçe alarlarka? Ay bilmedim. Taýyn näle bilen tam. Oram alan ýerme berjek. Bu çykdaýjam bähwit bolsun. Allah ýetir inşallah işläp ýörsek. Agam siz gowja pikirlenin. Wakynym pikirlenmäge de wagtym ýok. Häzir sanap berseler günna taruty durup bolýar. Bize pikirlenmene bir kümünç wagt beragam. Bolýar. Nalasan boljagam eken ay. Şükür etsen bolýar jannon. Sen şükür ettin. Allah Taala taňa göz ortada gapaşdy. Pikirlenmede jaýal. Allah'ım edenine şükür. Ne şükür bolanmasam bağışla meni. Pulun öýdemi? Hawa. Taýýarlady, jaňat. Bolýar. Yürü. Agam bir jaýal ali. Puluňyz nagyt taýýar. Gowda. Ýöne bir soru bar dagam. Aýt. Siz ýerlejek diýen jaý bir wagt ýerläp bilýän adamym. Näme üçin bide gelinçe jaý tatylmady? Bu waka kime bolsalardy? Inim, men hödürlejek adamnym bu jaý ýarty wagtyny alarlar. Ya da ýazga sorarlar, ya da garaşdyrarlar. Maňa nagyt pul gerek. Onsoňam bu jaý siziň nesibäňiz. Sebäpsiz zat ýok. Şo pul edil bir saga döňüm bardy. Häzir bolsa ýok. Bu nesibe laýnym. Bah. Eňli diýýärsi. Ýörüňe gideliň de. Wagt ýok. Ýür. Yor. Ýür ali.
Bare düşmesin. Näme düşmesi näme boldy? Aral barfın kamal kaydaydı. Bolýa bar samanjy etip gel. Bolya bor samanjy otur gerekli adam awtar kayjaň etpami? Bolýa. Näetdiň ogratdyň dämi? Hawa uğradım. Men onu bile geliver akay. Bolan bar ýa-ni edil bäsmi. Bolýa geliver. Mercan gowmy işleň adalçan motyň samy. Hawa samanjy geldingmi gel geç otur. Be, eýe ondan şunam geçdime ýene senden ýaryma aýra düşmerle. Hawa işlemesen zat ýok bolman. Hey, näçekde ýaşamy üçin plan berek. İşlemeli bolýar-da, isip bolsa bu nörem geçer. Bolýa men ýa-da irak ýatjak. Ene de goşlum. Biz sen samanjy var. Ýoluň ak bolsun. Akıl bilen kristal magazyna kosmetika dalym. Wiçinden maňamy? O sama. Sağ ol köp öýe bar göräýär. Bu na hezleşdi. Ýatdan çykmajak günläň biri boldy. Ene sen haçan aýyrşak maşgalaň bilen? Näme aýyrsyn? Gel bile ýaşar taşla maşgalaň. Bare düşmesin. Näme düşmesi näme boldy? Gorkoz joga bir. Düşdi ýany o seni alaqaçy maşgalan dagatmaýar. Getirelim däkini. Şeýle boljon, öňüm bilýärdim garaşyny da hasaplaşak. Bare ýöresin. Maşgalan bu tewiligi Sarsmaz galadır.